Assalamu alaikum Turkmenportal web saytynyň mehriban tomoşaçylary. Şuň biziň Türkmenistanyň Medeniyet Ministrliginiň çeperçilik sergiler müdürlüğüne Mары şäheriniň çağlar çeperçilik mektebiniň dürli hünärlerde bilim alýan çağlarynyň şular ýaly bir ulu öwrümli sergisini synaýat onuň häzir açylmagynyň öňsürasyna dowuş mehriban ýerleşler. Biziň Mары şäheriniň çağlar çeperçilik mektebine sergidaryna bir çeperçilik serginiň açylmagynyň öňsürasyna gelin Ykjam mektep hakkynda tanışlyk geçelim. Mehriban ýerleşler, serginiň dowamynda Mары şäheriniň çağlar çeperçilik mektebinde okuyan ýaş çağlar şekillendirişden oturup nakkaşçylyk, heykeltaraşlyk, keramika, haly, gabilen ýaly, şeýle-de grafika hünärlerinden ýerine ýetirilen dürli kompozisiýalar ýerine ýetirdiler. Bu ýerde çağlar şekillendirişden oturup janr aýratynlyklaryna da teretýärler. Onuň aňyrsynda natürmort janry, durmuşy janry, animalistik janry, taryh janry haýsy urun alanda da olaryň öz gödýetimi boýunça ýerine ýetirilýär. Ýani Mары şäheriniň çağlar çeperçilik mektebinde bilim alýan çağlar diňe bir sınıf işlerde eýtende özleriniň öýlerine öz başdaky ýerine ýetiren işler hem taslamada görkezdi. Bu ýerde görkezilýän taslamalaryň haýsyny alanda da owa durmuşyny alanda da olaryň günnäki durmuşda ulanýan gap başlaryň alanda da çağlaryň täze gödýetimi bilen ýerine ýetirýär. Şol gödýetim bolsa çağlarda täze gözellik, ýani estetik garaýşlar ösürmek, halkara derejesinde dünýä halklarynyň çağlarynyň hiç biriniň zehini pes bolmadyk türkmen çağlarynyň bilimini kämilleşdirmek hem de sunwatda olaryň aýratynyny görkezmek biziň esas maksadymyz bolýar. Mары şäheriniň çağlar çeperçilik mektebine bilim alýan çağlaryň şular ýaly sergileri öz başda gurnamakly, olaryň öz eserlerini eser derejesinde görkezip bilmekleri hewesyny artdyrdy. Geljekde täze eserleriň üstünde işlemekligine şularyň özi uly ähmiýeti bar. Mektebimiziň adyndan köp sag bolsunlar diýäs. Boý gahrman arkadamyň hem de arkadagy serdarymyň janlary sag bolsun. Geljekde de türkmen çağlar üçin, türkmen ýaşlar üçin edýän aladalar üçin ýyl ýurt behgitli alyp barýan işlerine ilmi dama rawaşlyklaryň ýaran bolmagy tüýsürekden arzu edýäs.